Dersi Süneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillah Allah Teala'nın ulukan ihsani şu forum din yolunda bolmaklyk din ugurda gezmeklik we başyky adamlaň din ugrunda gelmekligine zähmet çekmeklik. Şu Hudaý Tagalaň bir ulakan bir ihsany. Mowlana Rumi rahmetullahi aleýhiň bir beýt şeri bar. Dust daret dust in aşoftegi zähmete bihude behes hoftegi. Iqbal Lahori rahmetullahi aleýh bir tarap diýýär. Ýa o-da şahyr, bu-da şahyr. Otam Mowlana Iqbal Lahori rahmetullahi aleyh bir gün ala daň erti namazdan soňra iki dizini gujaklap oturanmyşdyk diýýär. Otam munuň mahsus hadymy bolmaly. Onda ýa şeýh nädip otyrsyň, näme bar? Onda ştadyr beýt şer bar diýdi diýýär. Mowlana Rumi rahmetullahi aleyh garny häftemyň da ulamalaryndan, şahyrlaryndan. Şo wagt şo bir beýt şer aýdypdyr. Eger musulmanlar şuny düşünse-dä diýip diýýär. Beter bir ulakan bir mana ýaty. Näme beýt, beýtçi, Dust darad dust in aşoftegi, Zähmete bihude behes hoftegi. Näme diýdigi? Dust darad dust. Allah Taala şu aşoftegini gowarýar bendesinden diýýär. Namaz gaýgy etsin, nefil aradasyny gaýgy etsin, zikrini gaýgy etsin, telawatyny gaýgy etsin. O Hudaý Tagalaň dini, diýanaty şoň öz zindigisinde bolmaklygy gaýgy etsin. O şoforyň hanabadasy din diýanata görämi, ýa görä dämi? Din diýanata dogry amal etýärlermi, etmeýärlermi, şoň gaýgy etsin. Dust dara dust ina şofdegi. Başdaky bendeleň Allah Tagalaň aýdanyna görä bolmaklyga zähmet çekmekligiň hakynda bir fikirde bolsun, bir zähmetde bolsun. Dust dara dust ina şofdegi, zähmete bihude behs hoftegi. Ýa sen bir zähmet çekipdiň, bilipdiň, zor peýda ýok, seňkä gulak asýan ýok, ähmiýet berýän ýok, ýanyňa daş-töweregiňe gelýän ýok. Onda-da zähmete bihude, eger bagan peýda ýokdugyny bilseň, ha, şundan bir işiň bir öňe gitmejegini bilseň, ýene-de behs hoftegi, şu ýatmaklykdan gowşa diýipdir diýýär. Dust dara dust in aşoftegi, zähmete bihude, behs hoftegi. O näme diýip? Çünki sen ýatsaň özüň ýatýarsyň. Sen iýmeseň sen ajygýarsyň. Sen ýatmasaň, ukyňy aýtýan-da. Sen perişan bolýarsyň. Sen içmeseň, seň ysgynyň gaçýar. Sen gidip zähmet çekmeseň, sen oňa-muňa muhtaç bolýarsyň. Äýni şu suratynda din-diýanatda-da eger biz zähmet çekmesek, kim zerer çekýär? Özüň zerer çekýärsiň. Men şo gürrüň berýän, aý sen-ä, elhamdülillah, halka zähmet çekýäň-aýt, halkyň dogrulanmaklygyny. Ýok, halkyň hakynda däl ol. Her kim zähmet çekýär, özüne çenli zähmet çekýär. Ol netije, başga adamdan peýda görmekligi, ol bir dereje dowamda bir zat. Şoň Hudaý tebarek we taala Kuranda özi pak kelamynda aýdypdyr, In ahsantum ahsantum li anfusikum Eger gowulyk etseňiz, gowulyk etýärsiňiz, özüňizden üçin diýýär Allah Taala. Her kim gowulyk etýär, özünden üçin. Onsoň şu taýdan bir muhiti ki biz şonda ýaşap ýas. Gulak asýan höwre az. Sünnete mutabyk bolanda berekella Allah kuwwat berýän az. Dine diýanete baha berýän az. Bahamy tamam muşkilat ýene-de biz şi zähmetden mehnetden näme hiç zatda ýadamaly däl. Elbetde zähmet çekmeklikde-de bir zat gözümiň astyna bolmaly. Az bolsun ýöne şerigata görä bolsun. Nälekim ştada birden wagyýa bar. Ebu Imrane Jewni rahmetullahi aleýh diýýär, o diýýär Hazreti Omar razyýallahu anhu Şama garşy barýarka galyban bir däne rahybyň ybadatgahynyň gapdalyndan geçdi diýýär. Mesihileriň rahyplary bar. Olar küllen dünýäni terk edip, zenan oglan-uşagyny terk edip, bir entejik zady iýere-içere ganak bolup, ol bir düzlerde, zatlarda bir geçer ýollarda bir mahsus ybadatgahlary bejerip, oňa sowma edýärler. Şu taýda rahyplar ybadat etýän şekil. Osam Hazreti Ömer razyýallahu anhu şu Şama garşy barýarka bir ýolda bir rahybyň ýaňky sowmehinden deýrinden geçdi diýip. Osam şonda geçende adamlar ýaňky rahyby çagyrdylar diýip, gel şeýle emir mu'minin, imanly adamlaryň, mu'minleň, musulmanlaryň emiri geligini görjek bolsaň şonda rahyp çykdy diýip daşaryk we diýä Hazreti Ömer razyýallahu anh sataşdy diýip. Hazreti Ömer razyýallahu anhu ýakyn wagty gördi diýýär keşiň diýseň sejde jaýynda maňlaýynda sejde jaýy bar diýen ýalak reňk pes saralygly gaty bir zähmete çüwli ybadat edip araza tutup dua edip namaz okyp. şeýle bir özüni zähmet oklapdyr, nehif bolupdyr, lagar bolupdyr, horlanypdyr. Ha, öz reňki çehresinden, ýüzi-gözünden belli şu gadar bir kynçylyk çekipdir. Hezreti Ömer razyýallahu anhu ýaňkyny görüp diýýär, aglamana durdy diýýär. Onsoň ýanyndakylaryň biri ýa Amirul Mu'minin bile mesihi, musulman däl, sen munuň üçin näme üçin aglaýarsyň? Onda Hezreti Ömer razyýallahu anh aýtdy diýýär, Şuňa ýüregim awuýar diýdi. O näme ýüregiň awuýmaly? Onda Hudaý tebarek we taala Kuranda aýdygyly, Amiletun nasibe tesla naran hamiýe. Amiletun amal etýän adamlar bar. Amal etýän zenanlar bar. Nasiben hemişe-de özleri renji kuşeşde. Şupurum bir kynçylyklar çekip beren adamlar. Emma inälekem ölenlerinden soňra tesla naran hamiýe lowurdap duran aňrybaş gyzgyn oda girjek. Näme diýip? Şol şerigata görä amal etmekdir. Hezreti Omar diýipdir, Men şuňa ýüregim awuýar ki, şu dünýede şu şu gadar zähmetler edipýär. Emma o dünýäde baranda, ýene Hudaý Tagala berip otursa näme etjekkä? Kabul etjekkä we tamam çeken zähmetleri hiç bolup-da, ýene jähenneme ýanjak. Men şoňa ýüregim awuýar diýip aýtdy. O biz elhamdülillah Allah Tagala ihsan etdi, biz musulman dünýä getiripdir. Emma biz hem eger amallarymyzyň batyl bolmaklygyny islemesek, amallarymyzda bidun sewap bolmaklygyny islemesek bar ahym, näme etmeli? Sünnete mutabyk bolmaklygy gözüň astyna almaly. Ýani hiç her bir gawzada din diýip bolmaýar-da. Sen şo erteme iki rekat sünnet, aý namaza gawzat gelme dört rekat sünnet okajakda. Namaz gawzat ki her bir gawzat din däl. Belki her bir emeli, ibadet ki pygamberimiz şony bir tertipde eden bolsa, şony şo tertip bilen etmeli we her zat kitapda, şerigatda bolsa, Şoňa gowy zat diýip bar ahym şondan soň pantam almaly. Özüňden bir zady gowy diýeniň bilen ol hiç wagtda gowy boljak däl. Oň şo taýdan inşallah biz de şi özümiz şi sünnete mutabyk bolmaklygy gözüň astyna almaly. Hakykatda sen Hudaý tebarek we taala aýendede näme boljagyny bilýär. O şo zamanda Pygamber Hudaý saň wagtynda aýaty Kuran Allah tebarek we taala indiripdir. Adamlaryň arasynda iddia etýän adamlar eken. Şo zamanda iddia etýän adamlar bolupdyr. Ýehudilerden-de bolupdyr, biz Allah Tagalany gabul edýäs. Mesihilerden-de bolupdyr, biz Allah Tagalany gabul edýäs diýenler bolupdyr. We şo zamanyň ady musulmanlar Medineden-de munafyklar biz Allah Tagalany gabul edýäs diýen adamlar bolupdyr. We sen şu günki günde şi namaza gelmeklik, mesjide gelmeklik, oşa suratyna sadaka bermeklik, şo suratyna toý tutmaklyk, Ýas tutmaklyk, nikah etmeklik, araza tutmaklyk, haja gitmeklik, şularyň hemmesi näme? Şular Allah tebarek we taalaga muhabbetiň barlygynyň alamaty. Emma Rabbym Allah tebarek we taala näme diýýär? Eger siziň muhabbetiňiz sadygana bolsa, siz ondan bir iş ediň diýýär. Eger siz şu etýän işleriňizi bir tertipde etseňiz, onda siziň muhabbetiňiz sadygana, Meni Allah tebarek we taala şony kabul etjek diýýär. Emma ýok, etýän işleriňiz bir tertip bilen bolmasa, başga bir tertipleri tutunsaňyz, onda muhabbetiňiz kazebana, ýöne diliňiz bilen aýtýarsyňyz, meni Allany gawurdygyňyz däl diýip. Şoň Hudaý Tagala gawurmaly zat şondan. Hudaý Tagala biziň hemme zadymyz şondan. Keplemekligimiz şondan. Diliň aşagyndaky çeşme şondan. Gözüň göreji şondan. Şoparyň kalbyň urmaklygy şondan. Öňküsiňkiňe sen ganyň aýlanyp durmaklygy şondan. Gijämiz şondan, gündizimiz şondan, asmanymyz şondan, ýagynymyz şondan. Gündizimiz şondan, gijämiziň ulalmaklygy şondan, gündizimiziň gysgalmaklygy şondan, daň atarymyz şondan, günümiz şondan, aýymyz şondan, ýelimiz şondan, derýamyz şondan, külli wujudymyz şondan. Näme etsek, şony taýdan şu Hudaý Tagalaň gowuryny bil. Emma Allah tebarek we taala bir ýol goýupdyr ýöne. Şony etseňiz, men Allany gowurdyňyz. O näme? Allah Tagala şony Kuranda özi aýtdyr. Kul in kuntum tuhibbunallah aýt el Hudaş ummatyňa in kuntum tuhibbunallah eger siz Allany gowurýan bolsaňyz çyndan muhabbetiňiz sadygana bolsa fettebiuni meni al meni Resuly Hudaň yzyna düşüň diýip aýtýar. Indi hesap et şi Allah tebarek we taala şo wagt şuny aýdyp goýupdyr da. Eger Allaha muhabbetiňiz rastyn bolsa dogry bolsa pygambaryň yzyna düşüň diýýär. Sen şu gün namaz okamaýan az däl. Arada tutmaýan-da az däl. Inälekem öwde haç bar. Haja gitmeýän-de az däl. Emma şony pygambaryň tertibini etjek bolaňda, şu taýda kän muşkilat dörýär. Mutäessifana gynansak-da, bir syg haheş-hataýy nefsani orta gelip-de, şo pygambaryň sünnetine amal etmeklik näme? Kyn bolugly. We şu meýýary näme? Hak we batyl Hemişe şony gözüň astyna almaklyk gerek inşallah taala. Şeýtsek şonuň berekedine hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Onsoň padaşy näme boljak? Padaşy boljak jennet. Pygamberimiz şo zamanyň imanly adamlaryny buşluk beripdir, şu dünýäniň kynçylygyny çekip, o dünýä barha hem sag-aman jennete aşmaklykdan üçin. Ine hadysda gelýär, Babu ma ja fi sifati taýril jenne. Jennetiň guşlary näzire? Şol baglyk, bossanlyk, gyzyldan bag, kümüşden bag, şo bir akarlar zatlar akyp dur. Oşa tada awadan-awadan guşlar boljak, etli-etli guşlar boljak. Şony Enes ibn Malik diýýär, Suile Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem mel kewser. Ýa Resulallah, Kewser näme bolýar diýildi diýýär. Kuranda geligili, Inna a'taýnakel kewser, fesalli li rabbike wenhar, inne şani'eke huwel ebter. Ýa Resulallah, mel kewser? Kewser näme bolýar? Pygamber aýtdy, Zalike nah, zake nahrun. Ol Kewser diýýärler bir akar. Bir akar akyp barýar ki, Allah Taala maňa şony bergili. Ol jennetde eşeddu beýadan minel leben. Akarynyň akyp barşy, şonuň suwlugy, aklygy diýýär, süýtden ak diýdi diýýär. Şeýle bir owadan suw. We ahla minel asal. Süýjüligi baldan süýji. Fihi taýrun a'naquha. Şonda bir guşlary bar, ki onuň boýunlary eýle diýdi, düýäňki ýalak diýdi. Ulakan ulakan guşlar boljak. Otanyň adamlar-da ulakan boljak diýdi. Ulakan adam ataň boýunda 60 gez, tagryban 30 metr da bolýar. Şo form bir heýkelli-heýkelli adamlar boljak. We ulakan-ulakan guşlar-da boljak. Boýunlary diýdi Pygamber aleyhisselam, olar eýni düýäň boýny ýalak. Kale Omar razyýallahu anhu, Hazreti Omar diýdi, Inne hada lenaimetun ýa Resulallah, nagadar bir gowy zat şol diýdi. Nagadar süýji boljak, nagadar tagamly boljak, nagadar bir ulakan nemet Pygamber aleyhisselam aýtdy diýýär, ki ony iýmekligi diýdi, beter süýji diýdi. Şu bir bir Hudaý tebarek we taala şeýle nygmatlar goýupdyr, düýäň boýny ýalak, onuň özi nagadar bolmalyň, ulakan-ulakan guşlar Pygamber aleyhisselamyň şol Köwseriniň ýanynda boljak diýdi. Soňky bapda gelýär, Babu ma ja fi sifati haýlil jenne. Ýaňky jennetiň atlary näzire? Şo taýda at boljak, ganatly atlar boljak, ganatly düýeler boljak. Şol bag-busalygyň içinde her ýerde sen halan ýerinde atlar boljak. Şondan sorapdyrlar. Enne rajulan sa'alen nebiyye sallallahu aleýhi we sellem, bir adam Pygamber aleyhisselamdan sorady diýýär, Ýa Resulallah, Hel fil jenneti min haýlin, Ýa Resulallah, jennetde at-da barmy diýip diýýär. Arapda beter at gowy bolýarmyş. Her kimde ata münmäni gowy bolýar. Pygamber sallam aýtdy diýýär, Inillahu edhalakel jenne, eger Allah Taala seni jennete salsa we saňa maşyndan atsaň, fela teşau en tuhmela fiha ala feresin. Her wagt her zaman ki sen isleseň bir ata münmeklige, onda sen bir ata münersiň, Min ýakuti hamra, gyzyl ýakutdan boljak diýdi. Ýani atyň özi şu durşy bar-a, durşunyň özi ýakutdan boljak diýdi. Gyzyl ýakutdan boljak. Ol ýani bäri etden ýa bir zatdan, ýa süňkden o jüre däl, belki gyzyl ýakutdan boljak. Tatiru bike fil jenne haýtu şi'te. Şu forum sen halan ýeriňe uçjak diýdi. Halan ýeriňe uçjak bar hem şo suratynda atlar boljak. Wa sa'alehu rajulun bir adam ýa Resulallah jennetde düýe-de barmy diýipdi. Pygamber sallam oňa-da öwrüläp hawa düýe bar şol ganatly düýe bar diýip durmady diýe, belki aýtdy diýe hawa eger Allah seni jennete salsa onda yekun leke fiha meştehet nefsuk we lezzet aýnuk sen eger şo tak girseň seň ýüregiň islän zady boljak sen näme isleýärsiň we lezzet aýnuk gözläp keýp etjek zatlaň bar sen şu wagt Dünýäniň nygmatlary bolýar, barýaň bir akaryň ýanyna barýaň, sersebzi bolýar, owadanlyklar bolýar. Onuň üçin gözläp özüň keýp etýärsiň. Derýaň bärden owadan derýa bolýar, owadan jeňňel bolýar. Owadan, owadan mara hem ynsanyň bir gowurýan mara hem zatlary bolýar. Şony gözläp daşyndan keýp etmekligi bar ynsanyň. Pygamber Hudaý sallam oňa aýtdy diýýär, şeýle şeýle, eger sen jennete girseň, saňa şo zada höwes eden zadyň boljak. Gözläň, gözleň bilen gözläp-de, Keýp etjek zatdan boljak. Kuranda şo tomany gelýär. Wa fiha ma teştehihil anfus we telezzul a'yun we antum fiha halidun. Näme diýdigi? Wa fiha ma teştehihil anfus şol jennetde bar. Ýüregiň islän zady diýýär. Näme nebsiň islese, Hudaý tebarek we şony şo zada taýýarlap goýupdyr. We telezzul a'yun gözler gözläp Kep etjek zatlar bar diýip. We entum fiha halidun. Hemişeki adamzat näme? Şo taýda boljak diýdi diýip. Otam şo taýda musulman doganlam şo nygmatlara göz tikip-de bar hem umyt edip şu dünýede ýaşamakdan ki biz näme edýärlik hem ölüp-de Hudaý tebarek we taala mulagatyna barmaly. Soňky rowaýatda gelýär, Eten Nebiyye sallallahu aleýhi we sellem a'rabiýun. Bir obaçy adam Pygamberimiziň ýanyna gelipdir. Ýa Resulallah, inni uhibbul haýl. O-da diýýär, Resulallah men şeýle-şeýle At gowurýan. Efil jenneti haýlun, jennetde at barmy? Pygamber aleyhisselam aýtdy diýýär, ki sen eger jennete salynsaň, utite bi farasin, sen bir saňa bir aty getiriler, min ýakuti lehu jenahan, ýakutdan at boljak diýip. Eý sen şu wagt jennetiň zenanalary näpor boljak diýip Pygamber aleyhisselam, şolar eýni bara morwarit ýalak, owadan boljak. Bedenleriniň özi şu suratynda bir daşdan gözlände bir safa, rownagy boljak. Olaň-da, ýagny bärden gözläňde, şu suratynda bir awdan bolşy ýalak, atlar-da şu suratynda awdan boljak. Lehu jenahan. Pygamberimiz sallam aýtýar, Oňda iki däne ganaty boljakdy, jennetiň atlarynyň. Fehumilet aleýha summa tara bike haýsa şi'te. Şo forma sen şoňa göterilip-de üstüne mündüriljek we şo suratynda şo seni göterip-de, seni halan ýeriňe äkitjek diýip aýtdy. Oşa jennetde biz ýaşajak inşallah taala. Ondan soňraky bapda gelipdir ki, jennetiň adamlarynyň ýaşy nagadar boljak. Näme ýaşda boljak olar? Hazreti Muaz ibn Jebel diýýär, Ýedhulu ehlul jenne. Pygamber sallam aýtdy diýýär ki, ähli jennet jennete girer. O näform girer? Jurdan, murdan, hemme bedenlerinde hiç bir gyly boljak däl, eňeklerinde sakgaly boljak däl, mukahhilin bir aňrybaş bir gözleri sörmegin, nägadar owadan bolmaly şo zada bilýäňmi? Ýüz-gözlerinde nägadar rownak boljak, gözleri bar han sörme çalgylja, sakgal, murt hiç zat ýok. Bir şubar bir rownakly boljak. Onda Pygamber aýtdy diýýär, Ebna salasin ýa 30 ýaş boljak, ýa 33 ýaş boljak diýdi diýýär. Oşa suratynda şoparyň bir awdallyk Hudaý tebarek we taala bize berjek. Ulakan heýkel, ha, 60 gez ta 30 metr meden heýkel, oşa suratynda sakgal ýok, murt ýok, gözlerine sorma giň, oşa suratynda atlar halanyň atyň minamaly, ganatly atlar, ganatly düýeler, oşa suratynda nähr Köwser akyp barýar, aklygy süýtden ak, onsoň süýjüligi-de näme? Baldan süýji. Ondan soňra başga näme boljak? Fi kem sifetil saffi ehlil jenne. Ehli jennetiň sefi nagadar boljak. Ertir jennete girmek bolanda adamlar şeýle sefe çekiljekler. Nagadar sep boljak şonda jennete girmekligine Pygamber aleyhisselam aýtýar, Ehlül jenneti işrune we mi'etu seffin. 120 sef boljak diýdi. Adamlaryň içinde nagadar adamlar boljak. Şularyň içinde 120 sep boljak ähli jennet diýip Pygamber aleyhisselam, Temanune minha min hazihil umme. Şolaryň segsensi şu ummatdan boljak, we erbaune min sairil umem. Kyrksy-da başga ummatlardan boljak diýen. Şul ummatdan ýagny köpden köp ne kadar adamlar ýaşlar azla bolsa, şu ummatdan köpden köp köp adamlar jennete girjekdir. Ibn Mesud razyýallahu anhu aýtýar, Kunna ma'an nabi sallallahu aleyhi ve sellem fi kubbetin Nahwu min erbe'in, Biz diýýär, Pygamber Hudaý salam ýanyndadyk, bilejedik, bir çadyrda bir taryban bir 40 nefer medende adamdyk biz diýýär. Fekale lena Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem, Pygamber salam şonda aýtdy diýýär, Eterdawne en tekunu ruba ehlil jenne, Siz gowurýarsyňyzmy jennetiň dörtden biri bolmaklygyny? Onda hawa diýdik diýýär. Soňram aýtdy diýýär, Eterdawne, siz gowurýarsyňyzmy jennetiň üçden biri bolmaklygyny? Biz onda hawa diýdik diýýär. Ýene Pygamber Hudaý salam sorady diýýär, Aýa siz gowurýarsyňyzmy jennetiň ähliniň ýarysy bolmaklygyny? Onda hawa. Pygamberimiz aýtdy diýýär ki, La tedhuluha illa nefsun muslime. Jennete girmer, meger ol adam ki bir musulman bolmasa diýdi. Musulman bolmasa, ol adam hiç kim jennete girmer diýdi. Ma entum fi şirki illa, onda siz şu günki gün şu gadar az bir däne öküz bolar, gara öküz. Oşaňa mana bir akja daga, bir azajyk ýer ak. Siz şon ýaljak diýip diýä imanly adamla ähli şirkiň mukabylynda şu gadar siz şu günki gün az diýipdir pygamberimiz. Emma soňram näme? Soňram köpden köp bolupba ummat yslam din yslam tamam ýeriň ýüzüne ýaýrapda şu suratynda barahym köpden köp musulmanlar ertir kyýamat gün näme boljak jennete girjekler inşallah taala. Ondan şu taýdan wagan adamzat sen ertir namaza sen hata şugullendi. Elhamdülillah ýoşuş güni gije uzalyp barýar. Ertir nagat turmak kyn. Şu muhiti fasytda şu gözüňi namähremden saklamaklyk nagadar kyn. We şu daraň diriň ryzgy-ruzyda diliňi ýalandan saklamaklyk nagadar kyn. We şu bir bir mezah suratynda keýfine bu gün adamlar birini ýamanlap gezip ýörler. Gybatdan töhmetden saklamak nagadar özüň kyn. Şu kynçylyklary çekmeklik nämeden çürim? Şularyň hemmesi Allah tebarek we taalaň razylygyny ele getirip-de, Şol Allahdan jennetinde ebedi ýaşamadan çürim. Şol umyt bilen ýaşamaly. Allah tebarek we taala hemmemize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.